Olar ol yerden çıkıp Celiläniň üstünden geçdiler. İsa özleriniň nire dediklerini hiç kimin bilmegini islemeýärdi. Ol şähertlerine: "İnsan ogly insanlaryň eline berler. Onu öldürerler. Ýöne öldürenlerinden 3 günden soň ol direler" diýdi. Emma olar bu sözlere düşünmediler. Soramağa da korktular. Olar Kapernaum'a bardylar. Öýe girenden soň İsa olardan: "Ýolda näme hakda jedelleşýärdiňiz?" diýip sorady. Emma olaryň hiç birinden ses çykmady. Sebäbi ýolda biri-birleri bilen kimiň iň beýiktigi hakda jedelleşipdiler. İsa oturup 12'leri ýanyna çagyryp olara: "Biri ilkinji bolmak isleýän bolsa, hemmäniň soňkysy, hem hyzmatkary bolmalydyr" diýdi. Onsoň bir çagany alyp olaryň ortasynda durdy da onu gujaklap olara: "Kim şunuň ýaly bir çagany meniň adymdan kabul etse, meni kabul etdigidir. Kim meni kabul etse, meni däl, meni iýbereni kabul edýändir" diýdi. Yohanna İsa ýüzlenip: "Mugallim, biz seniň adyň bilen arwah jynlary çykarýan bir adamy gördük. Ýöne onuň biziň bilen bile dälligi üçin onu togtatmak isledik" diýdi. İsa: "Onu togtatmaň. Çünki meniň adym bilen mucize görkezip, ýyzy süre meni ýamanlap biljek adam ýokdur. Kim bize garşy bolmasa, biziň tarapymyzdadyr. Mesihe baglydyňyz üçin. Kim meniň adym bilen size bir käse suw berse, size dogrusyny aýdýaryn. Ol asla sylagsyz galmaz" diýdi.